وَمِنَ الشَّيَاطِينِ مَن يَغُوصُونَ لَهُ وَيَعْمَلُونَ عَمَلًا دُونَ ذَلِكَ وَكُنَّا لَهُمْ حَافِظِينَ. ومسخر قıldık şeytanlardan bazı şeytanlarını ki şoň üçin deryaga çömerdiler we ondan başga da işlerini anjam bererdiler we biz şolaryny saklardyk. وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. وَيَادَ Eyyub'un habaryny wagty ki özüniň Perwerdegaryna doga edip aýtdy ki maňa renjo meşakkat ýetişdi we sen mehrabanlaryň mehrabanragydyrsın. فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُم مَّعَهُمْ رَحْمَةً مِّنْ عِندِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ. Pes biz şoň dogatyny kabul etdik. Pes biz şonnaky eziýetini aýyrdyk. O şoňa özüniň ählini berdik. O şoň barabarynda ýene de berdik. Öz ýanymyzdan rahmet bolsun diýip, we ýadawary we ibret bolsun diýip ibadet etýänlere. وَإِسْمَاعِيلَ وَإِدْرِيسَ وَذَا الْكِفْلِ كُلٌّ مِّنَ الصَّابِرِينَ. وَيَادَتْ İsmail'in ve İdris'in ve zal kiflin habarlaryny hemmeleri sabretýänlaryň jumlasyndandyr. وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ. وَبِز şolaryny öz rahmetimize dahil etdik. Tahqiq şolar salihinlerdendiriler. وَذَا النُّونِ إِذ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. وَيَادَتْ balygyň eýesini ýani Hazreti Yunusyň habaryny ýadet. Gaharlanyp giden wagtynda pes güman etdi, biz şonu tutmar we şoňa darlyk etmers diýip pes doga edip nida etdi. Garaňkylyklaryň içinde we aýtdy: "Ibadatga laýyk hiç zat ýokdur, meger sen bardyrsyň. Tahqiq men zalimlaryň jumlasyndan boldum." فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Pes şoň dogatyny kabul etdik we şoňa gamdan nejat berdik. We şu taryka mu'minlere de nejat bereriz. وَزَكَرِيَّا إِذْ نَادَى رَبَّهُ رَبِّ لَا تَذَرْنِي فَرْدًا وَأَنْتَ خَيْرُ الْوَارِثِينَ. وَيَادَتْ Zakariýanyň habaryny özüniň Perwerdegaryny doga edip nida eden wagtynda şonu aýtdy: "Perwerdegara, meni ýeke goýmagyn we sen hemmeden ýaxşyrak warisdyrsyň." فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَوَهَبْنَا لَهُ يَحْيَىٰ وَأَصْلَحْنَا لَهُ زَوْجَهُ إِنَّهُمْ كَانُوا يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ. Pes biz kabul etdik şonuň dogasyny we şoňa Yahya atly ferzendi ata etdik. We şoň hatynyny islah etdik, ýani oglan dogurmaga salahiýetli aýlandyrdyk. Tahqiq şolar ýaxşy işlere çakkan bolardylar we bize doga ederdiler, hem umid edip we hem gorkup. We biziň üçin ibadet